Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Ynha, bu gün gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýerleşýän Söwda-senagat edarasynyň binasynda Türkmentel 2024 atly on ýedinji halkara sergisi we ylmy maslahaty geçirilýär. Biz hem bu sergä Atavatan Media topary bolup gatnaşmana geldik. Mähriban tomaşaçylarym, bu ýerden gyzykly wideoşekillere tomaşa etmek isleýän bolsaňyz, biziň bilen galyň! Men Merjen Ýazgeldiýewa, Üznüksiz çeşme hojalyk jemgyýetiniň hünärmeni. Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň Türkmenenergo döwlet elektroenergetika korporasiýasynyň Aşgabatenergo önümçilik birleşigi bilen Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Üznüksiz hyzmat hususy kärhanasy bilelikde Üznüksiz çeşme çeşme hojalyk jemgyýeti 2024-nji ýylyň aprelinde hasaba alyndy. Ýurdumyzyň hojalyklaryna, döwlet pudagyna degişli kärhanalaryna, saglyk merkezlerine, sport toplumlaryna we halkara howa menzillerine, hususy telekeçilik binalaryna elektrik energiýasyny bökdençsiz üpjün etmek üçin 14 görnüşli elektrik energiýasyny toplaýjy we saklaýjy enjamlar öndürmek üçin ýola goýuldy. Biz hem şu günki sergä öz önümlerimizi tanyşdyrmak üçin gatnaşýarys. Salam, men Laçyn Berdimyradowa, Gerekli hyzmat hususy kärhanasyndan. Şu on dördünji, on altynjy noýabrda geçirilýän Türkmentel 2024 on ýedinji halkara sergisine we ylmy-amaly maslahatyna geldik. Bu ýerde biz öz ildeşlerimize TMCars, ýagny TMCars hem-de Aýdym nokat kom mobil platformasynyň mümkinçilikleri bilen tanyşdyrýarys. Ýagny TMCars bu tölegsiz bildiriş goýulýan onlaýn bir meýdança bolup durýar. Ýagny awtoulaglary we dürli görnüşdäki harytlary, islendik harytlary satyn almak we satmak boýunça ulanyjylara döredilen bir onlaýn meýdança bolup durýar. Bu ýerde islendik ulanyjy özüniň TMCars onlaýn platformasynyň üsti bilen islendik ulanyjy özüniň harytlaryny satyn alyp ýa-da öz harytlaryny satyp ýa-da satyn alyp bilýärler gerekli bolan. Aýdym nokat kom bu Türkmenistanda ilkinji döredilen diýsek has dogry bolar sebäbi aýdym kom aýdym nokat kom onlaýn aýdym-saz portaly bu ýerde ähli ýerli we daşary ýurt aýdymçylarynyň aýdymlary jemlenen. Bu ýerde ulanyjylar arkaýyn islendik žanrdaky dürli kategoriýalardaky aýdymlary, pleýlistleri öz telefonlaryna şol platformanyň içine skaçat edip, ýagny içine ýükläp, şo ýerde internetsiz hem diňläp bilýärler. Ýaňy ýakynda Aýdym.com onlaýn platformasynda täze dizaýn girizildi, täze funksiýalar, täze mümkinçilikler döredildi. O ýerde islendik ulanyjy öz söýgüli artistiniň, aýdymçysynyň aýdymlaryny, aýdymlary bilen tanyşmak üçin ilkinji bolup şol aýdymça yzarlap bilýärler, ýagny podpisasiýa edip bilýärler şoňa i soňam şonuň täze aýdymlary bilen ilkinji bolup tanşyp bilýärler. Şeýle hem şu ýerde aýratyn bir zat belläsim gelýär, ýagny TM Cars-yň ofisialnyý, ýagny resmi Instagram sahypasynyň bardygyny aýdyp geçesim gelýär. TM Cars Info diýip gözleseňiz Instagram akkaundymyz bar, şo ýerde gündelik täzelikler, habarlar bilen tanşyp bilersiňiz. Я сотрудник фирмы Nokia. Мы здесь, э, Олег Глухов. Мы здесь представляем свою продукцию непосредственно в Ашхабаде на этой выставке, как и каждый год подряд. Вот, мы сотрудничаем вплотную с агентством Туркмена Арагат Вот, э, ну и в большей степени с акционерным обществом Алтнасыр. Развиваем мобильную связь непосредственно в Марийском и Либавском регионах. Вот. Сейчас исполняем очень большой проект по свапу, ну, замене оборудования со старого на новое. И в следующем году планируем, собственно, начать э, очень-очень большой проект по свапу всего совершенно того оборудования, которое было ну, достаточно давно установлено и теперь должно быть заменено как морально устаревшее. Естественно, покрытие 4G, ну, в лучшем случае будет 4G покрытие в этих обоих регионах закрыт вопрос. Ну и еще у нас есть один хороший проект, опять же, надеемся, в следующем году будет исполнен. Мы расширяем сеть WDM. Расширяем сеть WDM в Балкане. Bu gün. Bu günki giň möçberli halkara sergä Türkmenaragatnaşyk agentliginiň we onuň garamagyndaky edara-kärhanalaryň, hojalyk jemgyýetleriň, hususy kärhanalaryň we telekeçileriň kyrkdan gowragy gatnaşýar. Şeýle hem Türkiýe Respublikasyndan, Hytaý Respublikasyndan, Belarussiýadan, Russiýa Federasiýasyndan, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Malaýziýadan, Azerbaýjan Respublikasy ýaly iri döwletlerden ýetmişden gowrak kompaniýalar gatnaşýar.